Zapis başladı. Bana seyret. Tamam. Мотор идет, да? Motor. Zapis gitti. Ya ne barzemen? Начали! Kaç? Geç git. Дурмуш Косолары был для меня интересен уже сначала, как в сценарном варианте. И я с удовольствием взялся, как художник-постановщик, работать. Молодой режиссер, молодой состав актерский. Mağan uçturmuş kıtalar kim olsundan, mehri keşfini yerine getirmek niyetler ettim. Diysen beğenyen, boysonyan, elbette şu kinomu halkın tarafından gılgın söylüğü bilen mehrinden karşılandım. Bana berden keşf gaýratynın rolundan diýsem megdeşlik bat. Dost bir diýýär näme? Şimdi sizin dost bolupam. Agora pouco por um qualidade melhor por derek. Men kiçirimden beri kino düşmän arzuwy etýärdim. Elbette ahlak amrat diýilşi ýaly, men köwesim, arzum, şu Oğuzhan adına Türkmen film birleşigini gapsyndan getirdim. Durmuş kıssalar filmin castinginden başladık. Şu castingda başından beri badım. Gaýratynın keşfini yerine getirdim. Gaty kynışdy. Durmuş men bilen agır oyun oynadı. Men durmuş kıssalarına Ahmet'ten soň ikinci bolup saýlanymda iň soňky geldim aslında filme, ýöne menden tamam anuşda ýaşaýyp gelipdir. Utlayan gaýasın. Sağ olasy. Durmuş Kıssaları filmine başta çağıranlarına birinciden adyny ok gördüm. Aslında film beýdip saýlanan ok, göne çağıranlarına gelip görsem. Keşfim ýa-ni dolu saýlanypdyr da, diňe şu azat diýilýäniň keşfi boş. Tek saýlanmandyr. Senem şoňa saýlaýmamyz ahmal idiler bolýan. Bolýa diýdim, soň saýlasaňyz aýdaýarsyňyz da diýen ýalygyrak gaýtdyk. Göne bir gün geçmän ýam ýazga çağırdylar. Oğlanlar castingga geldiydi. Bir film, gydykly film, täze film goýberli diýdi-de. Janatlar bilen geldim. Elme senariýany berdiler. O hak gör diýdiler-de. O hak demedip bir taýinlanyň bir bölejik ýerine. Durmuş meni agır oyun. Durmuş men bilen agır oyun oynadı. Elbette men bu oyunlar üçin entek ýaş. Näme üçin näle? Alınmadım öýdýän diýip gözüm kiretip alınmadım. Geçmedim öýdýänimi diýsem ýanyma çağırdy. Jigin hemme daram bolýa. Ýöne diktorska guruluşma erden şonuň bolanok diýip çykaryp täzeden taýinladylar. Aýn onu düzeltme diýerler, onu düzeltdim. Indi şu keşfe saýlanyň adydylar. Ýöne senariýa bilen hiç kilek tanış dälmen. Näme hakynda gidýär bu film? Rejissor kim? Başta gelip bir tanışdyk, arsan eýberdi diýdiler. Bir näçe film onuň düşüripdir, ýöne bir filmden göremok. Şoň üçin bu film näle çykjagyny çynmaýsam öňünden bilemokdum. Ýöne o filma çykmaly diýerdiler. Söýemkor başlasyn galandan görersik goýduk şonu. Sonra diňe söýemka garaşdyk. Давно не было такого сценария. Первый день съемочный, школа была. Это начало, и такое ответственное начало было, когда задачи уже сразу на максимум поднялись. Это надо сделать был сложный грим. Это было и забавно, и нужно было и очень все профессионально сделать, чтобы во сне наш герой видит своих любимых ученых, с которыми он любит поспорить и поговорить.
с которыми советуются. И это было очень даже смешно. Inni birinci söýamko. Birinci ýalga bardyk. Inni Irakdan diýen gaýdar pikir etdik. Dan ente okuw başlamaka bardyk. İň soňunda saat 10-11-lere giýje gaýdyk şu hada. Näçe tane keşipler, näçe tane tarihi adamlaryň keşiplerini, grinçylaryny, her bir aktyor şu keşfi ornaşdyrýançalar näçe wagt geçdi. Şoň üçin umumalamyzda iň ýardan söň bolan biri bolup, olan birlençi gün. İdrak il waka de bu lokan sonra öldürülüşü. Из множества наших объектов был самый тоже интересный, это Ниширят. Там современное производство, мы показали масштаб этого производства. Ребята там тоже себя почувствовали такими значимыми. Это красивые кадры получились, очень здорово. Aslında evlerde bilen röpçilse geçip iyice günlüğü bilen şeylik bırakıcı. Kino, sokayetlerin keşfine içine girdi mükemmel fikir edilen. Şeylik köp daha da öğrenip röpçilmekten hem kino öğrenmeden hem Ja, wat is met dat? ha, degeni bilirdi. В самом фильме была уже поставлена задача, которая должна была раскрыть, что такое дружба. В самом сюжете собираются три абсолютно разных человека, которые каждый своих талантов заинтересовали они друг друга. Один был поэт, другой был спортсмен, третий был ученый. Üniversitenin içindeki syomkamız var. Ona sonra başta bir röpçilse geçiminde başkarak bilin geçmek lazım. Yine tekstten vereceğiz. Röpçilimiz beni çağırıp deneyip biraz Demnäme sözümü yani ägili yok hareket barmamış olma. Çınımdan yani bizim o çınımdan yapsın. Gaýgysyz Anlaşın hava var mı? Yok almış bir ne Çepget burjak bolýan ýer wa ha. Şu taýda öz aralaryna gürleşipdirler, şu urug geçdini anlaşyda degsin nitdirler. Onu men bilemok. Şu ýerde şu urugyň çyndan hem gelip degmekligi, degmezligi ikinji mesele ýöne Han we Batyryň keşfini ýerine ýetiren aktörümüz şoň eline bagly bolupdyr şu urugu gelýän wagty şu saklap geçişini bolmasa da urugu degijek eken. Ýöne gyzykly zady şu ýerde de çylşyrmylyk näme de Ahmediň çyndan hem gaharlanyp gelýän ýerine ýalgyşmak bolanok. Sebäbi çala ýalgyşdygymyz Ahmed ýene de täzen gaharlanmaly, olam ýaman kyn. Sebäbi Ahmed näme her 2 minutdan gaharlanyp bilenok. Ýöne şonu da bir gezek dalyp bilmedik şonu. Bir näçe gezek, bir näçe dubullarlyk. Awa. Şoň üçin olam bir gyzykly epizoddan biri boldy. Gaýgysyz
Stop! Stop! Genial, no goraydı arama. Artistçilik, kari, edil o diýenýärlik däl de näýlisem ki. Rol berilýärdi, şo rol oýnýardyk. Yani şu filmde aksine eberdi turuşdurmaz. Özü kän bize näme kılmakdy esasda özüňiz bolun, özüňiz näil isteseňiz şoňa bilen edýärdik, ýöne köp ýerinde dediler. Diýjek bolýanym, köp da ruhsatda bitäler. Stop, olmadı. Объектов было очень много, разнообразные. Поэтому фильм интересный, не был замкнут в одном пространстве каком-то. И снимали и на вокзале железнодорожном, в кафе снимали, в университете снимали. И вот также у нас были съемки в хорошем комфортабельном доме, где встречаются наши герои после прошествия многих лет. Опять заново они должны там выяснить отношения, подружиться, что само собой произошло, естественно. И это было здорово снято, с такими эмоциями настоящими. Каждый объект это выполнял свою задачу, раскрывал эпизод, собирались на монтаже и уже просматривали материал, уже оценили, насколько получается, насколько удачно даже получается фильм, и это нас очень радовало. Aslında öýde bir näçe epizod düşürmek gözüňe tutulýar. Ýöne esasy bölekleri daşarda düşürilmeli da. Ýöne howan şeýle sowuk bolanlygy sebäpli soňam şemally gün boldy. Hemme epizody öýüň içine geçirmeli bolduk, öýüň içinde almaly bolduk. Onuň ýaňy bir ýazgylar başlandy bolyn. Köp many bir işim çykdy. Ine şu ýerde men hemme şu taýda söýümkä gatnaşan kardeşime, dostuma, rejissora hemmesine ýene bir ýerde götünç torýan, hemmesinden sebäbi eklisini men 4-5 saat garaşdyrmaly boldum. Sebäbi öz işim çykyp oňa da gitmän bolmady. Ýazgy gidip durka birinji gezek şu özümi gaterwet günälliýdim sebäbi şunça adamy garaşdyrmak esasen şunu ýaly jogapkärli ýazgyda. Şoň üçin muňa garamazdan bir tarapdan şu umumy ýadawlyk, umumy ediljek bolýan iş çyndanam garaşmaz ýaly amalaşdy. Hemme edesimiz gelen zatlar soňa ýa rejissor aýtmışlaryň uğruna bolly diýdiler öýde. Käbir internet arkasında da ýazan adamlar boldy da siz şunýaly durmuşyňyzda da şunýaly agrasmy kän boldy şunýaly sorag ýok aslynda men o diýen agras däl gülegen diýsegem bolýar. Umuman öýde şeýle bir dartgynly ýazgylar bolmaly. O taýda da şu Ahmet bilen şu ýanky iki sanaky dostum görüşýän ýerdi. Ol ýylgyrmak aňyrda dursun gülmek bilen. O taýda ýaman dartgynly ýazgy bolmaly. Ýöne işleşen adamyň Ahmet bolsa gülmän durup bolan. Filmin yağış yerine krediyansınız yağış hakikatdir ama prirodny yağış değil. Yok. O temel yağış. Ýöne şemalyň kömegiden zady ýörüýte ýanky oglanlar ba kömek etdiler. Bize ýağış ýasama ýağış döretip berdiler da şo ýerde. Indi oňam iň esasy zady sen ýalňyşman öz etmeli keşfindäki aýtmaly sözlerini dogry aýtmaly, bermeli duýguny dogry bermeli. Şoň üçin o ýerde de biraz kynçylyk çekdik. Ýöne näýlem bolsa, şol isteýişimiz ýaly garaşymyz ýaly şol epizodlarym erwed almadyk da umuman. По сюжету фильма нам необходимо было поехать в Балкан, на море. Было немножко жалко на ребят смотреть, как они замерзали на палубе. Umuman abadada nägilek sowuk bolan ýagdaýynda da näkil sylsylly ýazgylar geçilse-de iň gyzykly ýazgy pursatlary abadada boldy diýsek ýalňyşmaz. Yani üstüne o şey yok olsa göğsüdüm diyelim şu. Gerek. İyi. Nasıl?
Balkan liderine ilk çok yapmış. O soğuk ömrümde birinci yere çoğunladım. Avazadaki syomkamızda hava diysen soğuktu, çıdar yandı. Bir yol bir agra geçen yerime parahodun gemiň üstü boldy. Çalçak giyinýän, egiňe bir zat atýan, gylgynjak çay ýaky içen, soňra bilenýän bolmasa hiç hilek başga mümkinçilik ýok. Devlet näme etmeli? Допустим, я как художник-постановщик других фильмов, я уже некоторые объекты видел. Предлагал активно, можно там это сделать. Мы потом съездили как-то на выбор натуры, посмотрели эти объекты, убедились, что они нам действительно подходят, и они нам дадут прекрасный материал для съемок. Хорошо, atdı. Kinosyonka ediyen grupamız toparmız bilen avaladı. Artana ilerleyip durmuş kutsalara filminden bir epizodunu düşürtüyor. Azo, nereden aşkım? Kemçilik yok, kanan nasıl? Şu yerden ilk port, son şehir, son yukarı zapravka, ondan sonra avadı, ondan sonra rels, bir poydu yol. Ondan sonra gelle yüzgedek, geç 50 gedek dağılın mı? Ayalansın. 50 olay Bruce. Son 20 olay turnu. Batır Han geldi, Batır Han ol aslında düýünden sportsmenler entegem sorayanlar var. Turgönmüş o Batır çyndan hem diýip. Şuwagdan durmuş kysalaryna Batır turgönmi diýip. Hiç hilegem turgön, näl algaýşyndan hem görensiňiz. Özüni çekişinden turnykda Bruce'da görensiňiz turgön däl 70 dubl awalyny. Häzir şu filmiň dowamyny da görseňiz görensiňiz. Yani Ramazan zordan kösünüp şeydi bulgamaly, eýdi bulgamaly, öwredilip alınan şu Batır. Şoň üçin hiç hil sportsmenler Han senem gaty gördük ýokdur. Hawa durmuşda men bir medal alyp ýören sportsmenler ýöne höwetçi. Özüm bir ne boş wagtlarym turgunlaşýan. Ne ataýda bir bildirip duran nädir? Kinoda bir sen sportsmenden lat diýip maňlaýan bakmak gerekdir. Но они молодцы, стойко выдержали. Съемку провели очень прекрасно, самоотверженно. Оператору тоже молодец большой. Вытерпел все эти неудобства. Молодцы, в общем, все ребята. Очень дружно, слаженно поработали, и все получилось замечательно. Elbette şu kinomada öz yardım edin. Zeynep 55 iş seperi, toy salonu bir de öz yakından yardım ettim. İçine yeremekle bir okudun amaçları koyulukları görümlü, bugün açılıyor. Filmde düşürülen eşikleri yani kostümler var adaylarında. Filmde yerip öğrenip düşündükleri eşikleri giydik. Нашему фильму очень здорово помогли спонсоры, которые предоставили нам прекрасные костюмы, прекрасные платья. Особенно было радостно смотреть на девочек, которые снимались у нас, когда они с восторгом одевались. Это... И мальчишкам тоже очень нравилось. Это было забавно. Вот. Огромное им спасибо большое. Большое спасибо нашим спонсорам. Они нам очень здорово помогли. Костюмы подбираются к каждому персонажу индивидуально. Они раскрывают
дополняют персонаж, придают ему не только внешний лоск, но и какой-то передают внутренний характер. Kabut öz möýlenýär, uýandyrýarsylar, aslında onu kim öýlenýär? Özü keşfini yerine getirecek bolup başlayan, ol kişi ýene başlaýar. Şu kinony barıp çok syomka fırsatlaryny hiç tamamlamadan ardy ötýänler. Zynat tikimçiligi bu yer meň iş yerim. Men şu filmde kostümer bolup işledim. Şu filmde gatnaşan ýaşlan kostümlerine dogry ýardam berdim. Eşiklerim üçin edilýän ýeri. Şu ýerdäki sahnada keşpi janlanyrmagy maňa kino rejissor ananny we başarmamlaryny ýerine getirdim. Maňa işleşmek diýsen ýakymly boldy. Ребята превращались из неопытных птенцов в настоящих орлов. И они летали, они искрились, они слезу выжимали. У зрителя это было здорово. Inni batry dostlar bolup şoňa toýuna eşik saýlamany barýan ýerimiz we bir epizodumuz ýani şo batry öýürýärler üýşüp. Bolyn eşik saýlananyna magazynda işleýän oglan we baýly. Ol hiç il aktör däl ýöne gün şu üstünde ýerine şunu ýalyk epizod bolmaly, sen magazynda satyjy bolmaly diýip aýdyldy. Olam tuwalama göni düşündiren zadymyzy ýerine getirdi. Indi batyryňam geyinmeli ýeri bar da, ýani hanyň geyinmeli ýeri. O biziň isleýän kostümlerimiz şu kostüm giyer bolarlar diýýärsin. Balyk bolsa kostüm bolanok, kostüm bolsa balyk bolanok. Şoň şeýle içinden saýlap şolam filmiň içinde bir kilek öz öňüşümni berdi. Öz aýratdygynyň sebäbi bir kilek özüne gelişmeýän kostümlerim giyip çykmaly boldy da. Onuň filmiň içinde görendirler, ýa-da tomaşaçylar bir kilek Ahmet Kimimiň çyndan gülýän ýerlerimiz bar şoň geýin eşikleriniň hiç kilek gelişmeýändigine çynymyz bilen seredip gülýär. Ýöne umumlygyny alamyzda şadonly eýin eşik dukany çyndan hem öz eşiklerini, öz ýani kostümlerini bize ýardam berdi. Ýani toy meselesini, toy ýazgylaryny ýazga geçirmekde öz kömegini etdi da. Gara şol epizodlarymyzdan ýaman gyzykly boldy. Hana, ähli, gelişmejek kostümler şo ýerde gördük. Ýöne hiç kostümi öz ýanymyz bilen alyp gidemiz. Ok, hemmesini ýerine goýanmyz. Han eltip goýansyň, hemme zady ýerine. Rozatyn aljak bolum bermediler. Yine bir kıyın söýenkalan biri, ýazgylan biri olan 5 aýakda geçirilen kafede bolan söýenkamyz. Olan kıyın boldy. Sebäbi filmiň ýaňy bir gyzdyrjy ýerleri, tomaşaçylary saklamaly ýeri. Şoň üçin ýaňy bir jemlenşen topar bilen şu epizodlary, ýaňky ýazgylary ýazga geçirmek ýaman kıyyn boldy. Elbetde onu durmuş kısalar filminde de görüntüm. Şoň üçin kıynan bolsa gyzykly ýazgylan biri boldy. Bu bir ýaňy bir filmiň başlanýy, ýaňy bir ýazgylar başlanýy. Şoň üçin tek gyzykly ýerler öňdedi. А некоторые были как бы дебютанты в кино. Для них это было некое развлечение, но режиссер, благодаря ему, он все-таки добился выполнения нужной задачи от них. Они прониклись, несмотря на даже благодаря режиссеру он смог. Он очень четко и точно им объяснял эту ситуацию, и ребята прониклись этим и сделали очень точно, очень гротесково. Diňe bir adam san boýunça köpürtmek däl, eýsem çyndan hem öz işlerini başarýan adamlar bilen tanış bolup, bütün ömrümiň dowamyna, durmuşymyň dowamyna da şul durmuş kısalar filmine tanışan adamlar bilen gatnaşymyz uzakdan olar diýip umyt edýän. Всё снято! Ура! Молодцы, все молодцы! Весь фильм просто получился как настоящая большая победа. Да? Вот это незабываемо просто было.
Sana o ha. Mehri. Qayıtsın. Stop. И потом ей смешно стало. Men begengende. Ya dediniz mi? Yok, yok. Bu ne sömküdü, ne adam bolunok. Şey deydi, rejissör. Şu ne adamadık.